Salam ekran tomoşaçılar. Hemmeňizi Atawatan TV kanalyna hoş gördük. Bugün hepden birinji güni. Demek YouTube'da Atawatan TV'de Atawatan ýyldızlary ýene-de siz bilen. Men Pelwan Muhyýew. Biziň bugünkü mihmanymyz çağırmadan öňürti kommentariýada sanardan köp gelek şoň gelmegini haýyş etdik. Biz orta tomoşaçylarymyzyň isleglerini ýerde goýamdyk. Ýerite siziň haýyşlaryňyz boýunça biziň meşhur aýdymçymyz, Feýgül aýdymçy gyýdymyz, Selvi Tuwaklyjewa bize mihmançylykda. Tamam. Selvi. Birinji bilen geleniňe sag bol. Şunça işlengden, aladalaňdan düýnäge Başdan gideganan. Velel ýok. Biz sana ömür boýu garaşmana taýyn. Düýnäge aýdaňa wedim maşynyň tekeri ýarly gelmäkem ýa sonra da zordan ýetişdim diýen. Tomoşaçylaryň adyndan, muşdoklaryň adyndan, hemme seni söýýänleň, dinleýänleň adyndan, Galbertde redaksiýamyň adyndan, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň ähli işgärläriniň adyndan men sana minnetdar. Sağ olun canım, sağ olsun. İşini uğurlu. Selvi. Gysgaçyk bir 5-6 sözde özüň hakda maglumaty aýtyp bersen. Gysgaçyk. 20.87 Tuwaklyjewa Selvi. Hatato mezuni 52 okudum, majda okudum. Ejemiň hemme çağatynam gowurýandyr, menem gowurýan. Tädem pahyr ýerlerdi. Bizem aýdyp berdi. Tuwalama. Gowy. Näme üçin muallimçilik däl, aýdymçylygy taýladym? Muallimçilik ol näme taýlajak diýip taýlap bolanyk. Öňüň taýlady. Taýlajak diýip taýlap bolanyk. Sen haýsy ýola ugrukdyrsa durmuş, şo ýol bilen bolýar. Düşündüm. Vallahi. Inne Selvi aslında biz sowat gepleşiň ahyryna berýärdik ýöne şu gedek bir azajyk üýtgeşme salallydyk. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň online saýty we içinden gatykän habarlar, boş wagtlaryňa badyr öýdemek ýa-ni baý ortada peýdal geçirmek üçin iň gowy saýtlaryň biri. Siziň öýüňizde biziň redaksiýamyzdan bir kiçijik bedegijik jawabary bedemek üçin şeýlede makul hyzmat. Eň daşary ýurt dillerini söýýäniňi biz bilýäs. Makul sözlük adly Google Play Market'te prilajenýamyz bar. İçinde de dünýä dilleriniň terjimesi professional görnüşde biziň okuwçylarymyza ýetirilýär. Şeýlede resmi namalyň terjimesi makul hyzmatda. Başyna. Tawar kabul etmek gowurýan. Soňgörür öýde. Raspakovka öýde. Storiesde. Inne, Selvi. Biziň şunýaly mihman çağırmadan öňürti has dogurda çağıramyzdan soň mihman gelmäke bir gün öň ýany redaksiýamyzda işgärler bar, şol mihmanyň gyzyklanýarlar. Oturup. Indi biziň analitikimiz bar, Şamil ağa diýip ýa gireňde gören bolsam, äynekli adam oturanlar. Ol Selvi Tuwaklyjewa diýip YouTube'da seniň iň köp görülen kliplaryňy ýazarlapdyr. Belki özüň ünsverensiň, belki beren dälsiň. Birinji ýerde Selvi ine. Yok, üçüncü yerden başlaly. Selvi Tuwaklyjewa hemde Bayram Hojatowdan tap dermany. 146 000 gedek görülüpdir. İkinci yerde Selvi Tuwaklyjewa hemde Habib. Näme üçin sen näl? 233 000 adam görüpdir. Bu diýmek bir ýylyň içinde. Tuwalama. Birinji yerde Selvi Tuwaklyjewa hemde Nowat Ödenýazow gel cover. 337 000 gedek görülüpdir. Tuwalama. Ine de şol kliplerden pursatlary biz taýýarladyk. Netibe. Hawa. Sana birinji berjek soragym Selvi'ne şundan ibaret. Näme üçin seniň ýa-da siziň bilelikdäki işiňiz diýip alaly iň köp dinlenen aýdymlaryňyz fit aýdymlary. Umuman aýdymyňy adamlara dinletmegiň syry nämede? Yürekde. Ondan bir kelle gaw, iki kelle has gaw diýäňde. Edil şo. Bir ýürek gaw, iki ýürek has gaw. Edil maşgalada da şon ýaly umuman hemme zat diň taýsy zat ýok diýilýär. Yer bilen asman, ýollaşy bilen ýollaşy, mesele maýdaly. Edil aýdymda da şolar ýaly. Iki bolsaň has gaw ýetirip bolýandyr belki. Masal üçin aýdaly, iki adamlyk fit edip aýdym çykarmak mümkinçiligi ýok olanlarymyz bar. Masal üçin bolup biljekler da, ýaş aýdymçylar bolup bilýär. Şolara aýdymyny dinletmek üçin näme maslahat berýär? Ýa-da aýdymyň hit bolmak üçin näme gerek? Dogry işlemek diýerler. Ne bilýän diýen dogurtygyn şo. Nesibe o. Yani nesibededir welin diýerler, nesibededir welinde, nesibe. On dogrusu ýalňyşy biz bilmeýäs. Belki su içmek dogrudur, belki ýalňyşdyr. Bilemez o. Yani içesimiz gelýär. İçesiň gelýär içýän. Belki Allah dogry bolsun, nesibimizde haýrlysy bolsun diýen.
O da nesibende hayırlısı olsun. Bah, düşündüm. Onun yüreğine arası olmalı. Yüreğin arası olmalı. Onun niyetine olmalı. Düşündüm. Hem de niyetine göre. Bilýän sen şu nähil aslında. Biziň goňşy döwletimiz Rossiýa döwletinde psihologlaryň güni şu gün. Psihologlaryň güni. Ana. Görmen näme şunu azat etdim, araşdyryň. Ýadyma düşýän bolsa, men sana bir gerek diýipdim, sen storieslam görýän bolýan, beýnim diýin jalýar film diýip. Ýoşçadan giýje tagat dikde, üstüne sırp. Burada atlar diýýän bolýar. Indi, bugün 22-nji noýabr goňşy Rossiýa döwletimizde psihologlaryň güni bellenýär. Düýbini gadymyetden alyp gaýdýan psihologiýa ilmi antiki eýýamyň lukmanlary adamyň psihikasyny we onuň kereketine täsir edýän gatnaşyklary öwrenip başlananlar soňra çykdy. Psihologiýa diýen terminiň awtoryna Rudolf Goklianus diýerler. Ene şu adam psihologiýa terminini oýlap tapan adam. Halipa. 20-nji asyrdan soň bu ilim hasam ösüp başlady. Psihologlar adamy ruh taýdan terbiýelemek we bejermek boýunça meşgullanýarlar. Indi sen psihologiýany gowurýanyň biz bilýäs. Yani senlik bir kunara daşyny seredip baka bermek aňsa da ay planyň işe hedeldiňe maslahat berip oturmak. Yani goloýna barsaň beýle de. Häzir sana bir 4 fancak sorak taýynadym. Psihologlara iň köp berilýän 4 sorak. Senin jogabyň psiholog köpünni nähilek bolardy? Bu sorak köpüň gyýlar berýär. Ýollaş doktor, mysal üçin Lukman. Maňa men näme isleýänim aýdaýyn da. Näme jogap bererdin? Yüreğimden sonra diyen bana yazıyorlar mesela Instagram'da da. Tamam. Selim men falan ne edeceğim bilemem. Yüreğini dinle diyen. Yürek Allah'ın uyu diyen. Onun şu ne deyse rahat olsa şunu diyen. Şu ne edinde şunu içinde ne rahat bolacağın yüreğin çal duruyor ne rahat bolyan. Şunu kıra koyan bol içmeyen. Olaşan. Bu soragy erkekler sorýar, köpünç psihologdan özüm öýlenen erkekler sorýar. Men aýalymdan gorkýan, bu gowzat ýöne olum menden gorkany isleýän. Men näme etmeli? Näme diýdi? Hawa diýmeli. Ana aýalyň şonda senden gorkýanmy? Awoş. Çota nito, ýamana awat köpelli bolýany. Yaran bolýar palwama. Diňe hawa diýmeli. Näme diýdi? Hawa diýmeli. Bolýar. Umuman raznoglasiýa bolmalylar. Sila olmalı. Korkudan öňürde sila olsa, korky diýilýän söz umuman aradan aýrylýar. Sila olsa. Bolýar. Bu soragy gyýdylar sorýar psihologdan köplenç. Men bir ýigidi söýýän, ýöne ol men söýýän, men ondan nädip aralmaly? Yüz vermän. Nol vнимания. Meselem, şu oglan men söýýär. Diýeli, ha? Ýöne men sen bilen gurlaşyp otyrum. Bu da özü bilen gurlaşdyrýar, ölüp barýar meselem. Ýöne meni hiç ýok, başga kimden başga adam ýok şeýde. Şonu alyp barmaly özüňe. Yüz vermezlik iň gowzat. Yüz vermezlik de şu barada polnyş taýdan çykarmaklyk ýok, şol adam ne sуществует. Düşündür bildim. Gataw düşündürdim. Diýip umyt etýän. Bu soragy köplenç zenanlar berýär psihologa ödem ýa başda gazanyp biznes ýa-da şu. Men özüme jogap berip bilýän güýçlü denan ýöne. Näme üçin maňa hiç kimin kömek edesi gelenok? Olar sebäbi hem duhovny basalýarlar. Hem ay özüçini bilýär, diýende de öz kellesine kine diýär. Selbe diýilýän wagtlar. Düşünýän. Selbe wagtda hor bolmaýar, meselem. Men gedem ok. Olini bolýar bilýän özü samastoyatelny diýilýän adamlary özüni oňaryp ýörenler öýdýärler. Ýöne o da seňal adam. Olam aglaýar, oňam ýüregi agryýar, oňam maşynyň tekeri ýarylyp ýolga galýar we ol birini kömegine möhtaç boldy. Sen doğrudan maňa gowy atlatdyň. Näme etdiň şo tekerin ýarylanyna? Çyndanam. Näme etdim? Özüň salyşyp ýa-da çaňyt. Ýylyňa. Yo, dat yetti. Yo, ýöremedim men. Olam ýerine uratdy. Me düşdüler, hedelik bol. Benim garada fin yaptı. Şart. Yo, garada de maşyn içinde. Maşynyň arkasyna zapas tekerin bardymy? Tekerim bar, ýöne teker çykarmak gerek bolmady. Gel berdiler. Olardan alypdyrlar da näme oňady.
Yani bir tane etiptir onu. Ha. Näme diýler? Toglan ýa-da. Kalpağını. Nikel. Näçeden kaşa? Bir jigin alptırlar ayana. Beşmat mı? O da birini alptırlar o. Boljak 4'ünü alamazlar. Yani sağ olsun birini alıp birini pısırttılar. Ay bol ya. Düşündüm. Selvi. Belki dün akşam influencer'ın Instagram'da stories bölümünde men soru jogap paylaşdym. Muştoklardan 3 soru diýip, senin muştoklaryň sana sorularını berdirmek üçin. Diýmek, biziň gepleşigimiziň rubrikasy bar. Muştoklardan 3 soru diýip atlanyrlar. Birinji sorugy Sagdyn biz atly sen muştogyň öz followeryň sorapdyr. Selvi, qaqaňyz barada aýdyp bereýin, goý bilmeýän adamlar bilsinler siziň ägir adamyň gyýzyňyz diýip. Elhamdülillah. Allah can sizden razı olsun. Dädemiyatlaryňyza, hormatyňyza sag bolun. Dädem. Dädemim dutarda aýdym eken. Dädem at takylan. Birinji dädemiň ady gözlegip ýöne çağajyk kiçijekkä büdürenekläp ýogalýar. Ondan soň adyny takýarlar. Dädemim kiçikkä ýaraman etdi. Garajym aglaýan eken aşaýdyň bir gaýtaryp berdi. Dädem şo yaramanyny dutar çalpdyr. Bilemek näçe ýaşynda 2-3 ýaşynda. Ondan özi dutarçy. Estrada aýdymlar amma YouTube kanalymda başynda dädemiň kliplerini ýükledim, görerler diýip aýdymlaryny aýdýas. Söýle senemem aýdýa. Pianino çalardyk. Dädem pahyr 6 ýaşymda aýryldy. Men dädem kän ýadyma düşenok. Ejem ikisi bile okudular. Mektepde de, institutda da bile işlediler o hocalyk ministerlerine. Ejem häzirem işleýär, dädem ir aýryldy 94-de ýanwarda. Men 1-nji klasa gittim. 6 ýaşymda, sentýabrda, ýanwarda da dädem aýryldy. Dädem hemme adam özüni Allahjan meni has gowurýa diýip duýar. Ne boýadym, ne hili gowadym bolsa, ered adam bolsa, men Allahjan gowurýa diýip. Meni medirşen ýaly dädem meni gowurýa diýerdim kiçikken. Hemmesinden bitirmen gowurýa diýen ýaly. Onuň senem jany gujogyna alsa daglardım. O bir şey semeýin surata düşülende men gujogyna almasa, bolly men ýüzüm şu. Gypgyzyl aglap etdim. Ondan işe gitse hokman selbe bir zat getirmeli, süýji bir zat getirmeli. Getirmese öýkelýärdim. Ondan dädem pahyr aýrylanyny men tapmaýan ekenler. Şkafyň içinde, eşikleriniň içinde aglap oturýan ekenim. Dädem gawadym. Allahjan razı bolsun dädemden. Amin. Dädemim bizden razı bolsun. İyi ki benim babamsın näre Türkle. Allah şükür. Dädem bolup şonu seçenini Allahjan. Ve men köp edädim. Edir ora berdi diýerler men görseler. Verdim, ha o sen dädem pahyra berýän eken. Edir ora berdi diýerler görseler. Onuň käbir diýer seli burnuňa operatsiýa etsene, ulu kan zat. Şuny gaýyr. Men standart bolýar, ony hemme kişi bir mende şolýar. Arasynda bir men ýüzümin kam diýen. Dädemden galan ýadygarlyk o diýen. Ha, düşündüm. Enne Selvi. İkinci sorugy Anna Durdy we Cennet atly muştogyň sorapdyr. Selvi diýende ilki bilen şadyan we pozitiv gyýdy gödöňe gelýär. Selviden soraýynda ol şunça energiýany nerden alýar diýip sorapdyr. Şol soru öňem berilýärdi. Ýek köýde bilen batly bolup bilen adam hiç bir zada mätäç bolmaýar. Seniň men baht etmeňe men mätäçdir. Men ýökemem bahtly diýen. We energiýany bilemek tebigatdan Hudaý tarapyn. Ayne diýjek bolýanym adamçylykda men bu soraga indi goşmaşy goşoýyn. Esasy ukymalmaly, garnym dok bolmaly, saglygymy bolmaly. Hiç kime men nerwimi oýnap bilmeýär, men nerwimi oýnatmaýar. Demek bu sen häsiýetiň daba. Esasy ukymalmaly, garnym dok bolmaly. Galanat gülýär. Bolýar.
Üçüncü soruğu Seha Anna Muhammedov deyip bizim yaş aktör kardeşlerimden biri kinolarda köp keşifleri canlandırıptır. Felbe soru nahar öşürengde elin tüyücü mü diyorlar? Hava diyorlar. Şundan. Bu selvi nahar şirip biler mi diyorlar ha? Benim hazır görüm var demeyen. Halan yok değil mi? Bakın tastavki verin diyen. Onu ay bolya davay pişireyle zat diyorlar. Onun palç kableriz. Koyma ya Allah sağ olsun Allah. İn qoğuşur naharın kayfi. Men bana hazır. Lezzet alıp. Tutuş ömrümde. Näme nahar pişirdim? Siftel, yumurta çaktım. Et bilen kartoşka soğan kavurdum bolli. Palav. Yo ratlardan daş. Pişip bilen ok. Ben pişirip bilemok da alıyorum am nematmal sar pişirmek meseleden ama ot pişiriyor. Düşürdüm. Yeni yıkıcı soru var. Bu ömrü koşmaca sorunun biri. Onu pelvan muhif attı bir küçücük tamada olacaklığım bir soruya. Men 4-5 klas vatlam. Aşkın gemisi kenarda atlı kina filmde. Yok, ya dökro takirdim yadıma çönok. Filminin bizim ağımızda ya tutulan bir aydın ma diye. Eğer mümkün mü olsa böylecik aydıp verir mi kaş olaydından deyip. İnşan karşın yerde koyuyor. Yanım ben. Şu seslerden ya. Şu at kızımdaydın. O sesten yiyince yanca başlan. Birinci aydan aydım. Birinci stüdyoda göz koyup aydan aydım şol. Onun numara hüngleniliyor. Horda aydılıyor, öyde aydılıyor, toyda aydılıyor yönü. Stüdyoya gidip göz koyan birinci aydım şol. Teli meni yaktışın oduna, zar çektirip çın dillerden ayırdı. Kurban bolum sevlimin adına, aşkım beni namusardan ayırdı. Kurban bolum sevlimin adına, aşkım beni namusardan ayırdı. Yar deyip yanım ben, şerin canım ot olup, sevgilim gider mi benden yat bolup. Ey, inni minne deyin, sargarıp solup, kara gözüm sevgilimden ayırdı. Diğer bastırdın ha Feyloza. Bolya, çekya bolya. Sağ ol, minnettar. Ömrün uzak olsun, koy bulaydım. Amin hemmemden. Koy bulaydım bitin çağırıcıklamadan şey edip yazdım. İnşallah, amin. İnni, Feylo'yu, Rubika içenler tossama. Yama. Sorry. Yama. İrden, turandan sonra suada çayını bana neymiş yani. Gurrun ver, men kaçanı elim sırkılladım duryan, iş o söyledi alıvam devam ediyen. Böyle. Başladık. Allah kuvvet versin, hayır. Ne ettin Selma şu an? İrden turdum, yoğunum, ardınım. Onun hem de çal, bol. Tıkınçağa gitmeli, premier gitmeli, akşam toya giymeli koyunu. Ağaç. Ağacın aşağına koydum maşini. Kölösünü yani. Onun girdim koyunum, çalıştım, giyik gördüm. Serdar Çağrıyev. Serdar Çağrıev'a can etmeli, selmiş ol yaranak dedim. Haberlaşan künmer dedim. Onun integrim can edemek, can etmeli, Allah şifa versin yokudu. Onun premier gittim, akşama yetiştirdi, salona çıktım. Kalkülatörüm yok, pul hesaplap bilemok sebebi. Onun pul vermeler bana. Tıkınça. Sen tıkınça vermeli. Dedim hava. Hava raşır. Şu an ben dedim hiç tanıman vaktim yok. Reska gideyim dedim salona. Qamaq derim anla. Şu an dedim hava şu qamağın dedim. Şu an dedim. Vahşi qamağın. Svejjatı vallahi dedim. Hatır dedim. Xiyar yani ali yaytam dedim. Qavor yani. Svejstin şın. Çomucu qavor yani. Toşop yafalyara. Yaman bilyen. Toşovam qavuyon men svejstin qavor yani. Bir qavetya. Gittik. Onun vahşi olanmal dedim. Qavolar dedim. Salona bardım. Men köştsani gurlaştım ne elimem kesiptir. Köp bilmiş. Onun vakti bilen qaradı, o da boşamadı. Saçma kras koyduk, vaat ettik. Yumalı, vakti oldu. Ädik. Giymedim, şıppık giydim bugünden.
Bugün ayağım şıpıklı. Ondan sonra dırna, saçımı makam dırnağıma oturdum. Dırnağımı ilk gıdı edip arsalaştırdık. Kutsikullarını sonra yumuşatmak için su atarlı. Pıştılsız su. Arası krantan su. Ben pıştılı su kullandım. Pıştılı su içemem. Men senin elpelma. Yani ştak gelince pıştılı yani elimde anlayta. Onu biz biliyor. Anlayta. Hakkı tüyünden meri. Nereye gitsem pıştılı yani yetişemem. Aynek. Aynığım vardı, aynığım tatkaliyadi. Yo tatkaliyat salonu. Burada da paketimi atıp yetiştim. Ondan çıktım. Unaş pişirmen röydakiler. Öye varsam hiç saat yok. İmene yeni de ay bor son gibi içer telve aç. Geliver her most pervan mıkbır da verirdim. O da hiç de vermedi. Çay, su, kofe, şokolat, mangaz. Normal. Edir unaş adı. Ukropli salat bersen amalacaktı. Sveş salat o da yok. Benim bolya men razı senden. Berekallah. Minnettar Felozan. Söz baylığına söz yok. Minnettar. Bu aslında rubrika değil. Bir kişilercik takipa diyseğim. Mala logik soru deyip arttınırlıya. Bu logik soruyu bizim YouTube kanalımızdaki kommentariyada yadayan ulanışlarımız veriyorlar. Buna sana getiriyaz. Bir padişah var eken. O padişah özünün vedir vekillerini yığınap bana bir füyücü pala uçurup verin diye. Vedir vekiller yurdun ehli yerindeki aşpedlere haber yollayalar. Aşpedler üyüşüp bu padişah pala uçurup veriyorlar. Palavun içinde keşir, tuği, soğan, yağ, et, o hemmedat var, borç soğan, hemmedat var. Şeyle bir füyücü palav. Palavı padişahın önüne eltip koyuyorlar bir tabakta. Padişah yankı tabaktan bir çemçevlen palav alıp iya da bir dönem durup kirleniyor. Şu palavı neme yeten ok? Sarımsak. Var. İşte. Var. Mehir. Var oğlum var. Ay yok. Şu tabaktaki palavı neme yeten ok? Diş yok bolaymış ne o? Han fikirlen oğuzu. Padişah şeydik bir çemçevlen tabaktan alıp iyiydi, bir dönem durup kirlenni. Yollaş yeten ok yani. Yok. Şu tabaktaki palavı bir dat yeten ok. Hem de batı ya. Yani şunu da bir dat yeten ok şunu. Kavuş mendir çiğrak baktır palav. Bir çemçe palavı yeten ok. İş. Ha şu palavı ne yeten ok? Ha onun bir çemçen iyiydi o. Onun iyiydi. Normal. Man killa artma. Killa artma. Halamen. Kirlenmen. Halamen. Var ya. I don't know. Sorular devam ediyor. Ha. Toy eşiklenme, toy koyunuklanma, kime ananyan? Ecem. Ecemtik yani. Şundan, şunu misal için. Şunu misal için bunu soğuğa doğru ihtiyalı kıydılar. Selvi reklam etip berey, sen egnimde bizim koyunuklanmada wow oturuyor deyip. Hakikaten bu koyunuk men egnimde wow oturuyor. Tiktirengde. Yok, bu koyunuğu Çınar Queens dikti. Bunlar hiç ilmin razmerimiz adım Almanya köy tikyalerde uğratıyorlar. Savat hükmünne. Onlar şap oturuyor. Hava anne gözün bilen vizualini bilyendir da bilyen beni. Onun atak eceme tiktiriyen. Dünyanın bir cigim geldi. Onu da ver koruyan. Yani yine de ecem tikenini gavur. Kim görem ok ecem tikenini sebebi. Primerkada ecem öydü. Hazır toyu gidip gelen bir koyunuk şap oturdu ya da ertiye mesela ecemin havada gitmeliysem şu koyunu yetiştirer desem şarşur. Düşün. Sağ olsun. Allah razı olsun. Ecemiden zan sağ olsun. Dost şöyle ona amin. Amin. İnne. Sana gıyvat edeli. Hani. Öz kardeşin arasında. Gıyvat değil yani. Qovde. Böyle gurrum edeli. Ya da kralşalı. Gıyvat değil mi? Öz kardeşlerin arasında senin konkurent hesaplayanların ya da seni konkurent hesaplayanlar var mı? Ksem yok. Böyle. Bu soruyu qıysa sorularımızın yine biri. Mehratlı bizim qıydımız var. Mehrin öz soru yazmışan doğru yani oturqa. Şunu soru dedi. Selvi arada qol tədilib paylaşıptı diye. Hava. Yüzüklü zatlı. Hava. Hani devam et? Kaçan devam deyip soruya? Nesip. Ya nesip. Uğruna. İnşallah. İnşallah uğruna. Demek qolayda Selvi'nin toyunu tanıt etmek var da nesip bolsa. Çağırsam. Yine öçürüm deseydi öçür ya. Çağırsam. Sever men öz kulum çağıracak ben.
Kapı açık kulplu de pelvan. İndiki sana kim çağırıyor diyen mol pöydüralık. İndiki zan. Sonuyalı daydı ya. Bizim gepleşigimizde täze rubrika goşduk. Çağıjyklardan soralar dip atlandyk yani. Gittikmi ona? Yok. Ya. Çağılar dünýäň bezegi olar käwat şeýle bir sorak berýärler. Hatda ullar hem ol soraga jogap berip bilen oklar. Belki gülkünjräk görnýändir, belki geňrek görnýändir. Diýmek çağıjyklaryň 5 soragyna ine seniň jogabyny eşitmek isleýär. Birinji, näme üçin alman düdümine demir köp bolsa olar magnita ýapşanok? Şöyle bilmeýärem ama näme üçin geçip berdiň diýjek. Çağa bir datyp jogap bermeli orduňa. Am bar git öwrenmeyjek. Hem de men öwretmedim diýjek. Sen durmuşda ýok üstüne durmalar diýjek. Yok, onu şeýle öwretmedim. Ama meri özüm bilen ok diýe. Onun bunun men bilmeýän aýtmalar diýe de bana bildirmeler diýe de. Şeýle öwrenmejek bolsaň näme işlepýän şeýde? Aha. İkinci, eger şokolad, kakao ösümlüğünden ýasalýan bolsa, ol näme üçin ösümlük däl? Sebäbi ol şokolad balam. Wala, işlemeýän döwük eskalatora basgançak diýsen bolýarmy? Balam. Ha. Bil kiminki? Bizinki. Senki. Aha. Näme diýsen diýe balam. Bolýar. Wala. Garşy sözüne haýsy söz garşydaş? Garşy sözüne haýsy söz garşydaş. Şu haýsy söz garşydaş şo. Gerek ya balam näme etjek şo sözi? Öwrenip bilip gerekmi sana? Kör adama gök renk näde düşündirjek? Kör adama gök renk düşündirjek bolup näme etjek balam ahyr köre. Bolýar. Zinanlar üçin erkekleriň hemmesi meňdeş diýip gurlan bolýarlar. Gyýdylar. Onu näme üçin olar şonu da saýlaýarlar? Gyýdylary Allah jan yaran bilmendir diýerler oňa meri. Onu gyýdylar öz maňlaýyndan görsin. Bolýar. Olar onu bermäň diýmeli. Ha o. Selve. Şu soragy ýöreýte gepleşiň soňuna goýdum. Tanış bileşlenkenler, garnaşlankenler, dost ýarlankenler. Bu durmuşda seniň üçin kimler gymmatly? Sen özüne aýdyp bilmeseňem, kamera arkaly ýa-da ekran arkaly kime minnetdar bolmak isleýän? Kimler issenlik pursatda seniň ýanynda boldy? Ol Allah ejem doğanlym boldy. Dün her bir adama samsyk pikirge diyerek kelle. Birden öleýsem, birden palam olaýsam bilýärmi? Onu birden diýen selbi awara boldum da diýen özüm bilemok. Dün şonyalyk ýagdaýda boldum men, bilemok näme üçin. Hem adamam bolýar, hem adamam diri janlar Allahyň yaradan bennesi. Onam şu pikir gelýär, selbi diýen birden awara boldum da Allah gorasun diýen. Kime jaňatjak şu wagt diýen. Ejime jaňatsam ýüregi ýarıljak diýen bilýärmi? Kime jaňatjak şu wagt diýen. Allah'ın öz kömegi eder diýdim öz ýanymdan. Soň gittim. Şo ýanky tekerim şeýle walla. Umuman Allah jan Allah şükür niride bolanda şo momentde saňa çykylgyp berýär. Allah bennesine götürüp bilmejek ýükü bermeýär diýerler. Şol hak. Hilbi näde çydaýan diýerler. Allah jan berýär. Şu giden adamlar, giden emosiyalar, negatif, pozitif, ne edip kabul edip, ne edip ayak üstüne durup, ne edip yandikinçiyim diye de gülerlerin gepleşiyorsun gördüm şonuna bağışı adi her bir adama münasip del, bağışı adi her bir adama demeli del, bağışı özünü bağış ediyen adam diye. Sen sağ ol toylarda özüň bağış edýän diýýäňi biri. Onam men diýen şol toyda baret ay selwin kedirlik şat horramlyk diýerler. Men diýen nädip gaýdýas we nädip öýe gelýän bir ejem bilýärdi Allah. Näme gerek özüň şeýtmek diýe de ejem. Näme diýli. Onuň ejeň eneň tipan başyny takdir şor edip bilmez diýer. Şol ejem tipolasa men açylýan. Ejem ýanymda bolsa, ejem gyzym gowmy diýse, gowlanýan. Onuň diýen Allahym taňa şükürlerim soňsuz. Şu bizi söýän halk Allah razı bolsun. Her biriniň maňlaýyndan okşaýan, güler ýüzleri solmasyn.
yüreklerini bize orun berenler için men şükür etyen, Allah şükür etyen. Sebebi men söýdip bolma hiç kime. Men dinledip bolma. Adam men şey etsem şular men dinler. Yok. Nesibeten Allah şükür. Elhamdülillah. Zanar sağ bolsun. Amin. Goý sen ýanynda hemişe duran ejebeden zan sağ bolsun. Amin, amin. Sağ ol Perman. Jigilen, ýakylan zan. Hawa sağ bolsun jigilem, dogonlam hawa. Diýerler belki men sen gawy dogonyň gawy jigiň dätir ýöneli boý wagt men ýanynda bolaryn dikelerin diýerler. Awa. Şu wat. Trend. Onun şon ýaly. Hakykatly. Umuman her bir adama, dostuma, ýaryma, öýdäkilere kim hakykatdan mätäç bolsa, selbi dikeler, ol Allah saglyk berse. Gepleşik soňuna duýga şümdirenimizi özümün duýmanygalyk selbi. Goý ýakynlan zan sag bolsun. Goý seni dinleýän muşdoklaň her bir ýerine maşgala abadançylygyny ardy edýär. Amin. Gepleşige bize mihman bolan üçin ýene bir gezek minnetdar Selwejan. Sag ol, Perwan. Şunu sowatlap, kän jaňlaşdyk. Başla. Yok, men öňkü babatda aýdym. Hawa yaman şeyle yetişikse ondan men net wagt tapar. Ondan selvi men palançasyna baran, palançada baran diýip bilmeýän. Hawa. Men ýa biz özümiziň tidelke biz net wagty akadan molýasyan palançada baran, biziň elimizde däwa. Ondan şunem gijan başla. Yok, velel. Garaşanmyza degdi ýöne Selwe. Garaşanmyza hakykatdan hem degdi. Gepleşiň ahyrlyjy portadyna seni dinleýänlere, tamaşaçylara, muşdoklaňa bir aýtsak diýjek zatlaryň bar bolsa başlasyna. Janyňyz sag bolsun diýesim gelýär. Güler ýüzüňiz solmasyn diýesim gelýär. Bizi saýlanyňyz üçin minnetdarlygym soňsuz. İnşallah Allah saglyk berse, her bir dert yüreklere derman bolar diýip siz ananlarasym gelýär ol Allah. Aýdymlarymyzy aýdyp, toýlarymyzy ýerine ýetirýär. Allah şükür. Ştatlaryň arkasyna hormatly, mehriban liderimiz, mehriban arkadaşymyz bar. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Toýlarymyza mehriban arkadaşymyzyň aýdymlaryny da hiňlenýär. Şonu ajaýyp döwürde ýaşaýanymyza yüreğimiz kalkınıyor. Allah şükür. Aytıp bereyim. Başsına öwütlem. Baktın nuru diyen aydımı. Asmana kuşlar kanat kakana, seher dağlar sevgi bilen atana, senin temiz ışığın dolyar yüreğe, seni göryen boğadan cahana. Tam yadlar sen deyip güller, sağlar sen deyip sayrar, yılgırsan dünyame baktın nuru yayrar. Yadlar sen deyip güller, sağlar sen deyip sayrar, yılgırsan dünyame baktın nuru yayrar. Sen yeller kaytalayar adını, sen kalbımın sonlanmacağaydımı. Bağıt kuşu götürülüp asmana, üstümüzden kanatlarını yaydı mı? Ran tan, yağlar sen deyip güller, sablar sen deyip sayrar, yılgırsan dünyama baktın nuru yayrar. Yağlar sen deyip güller, sablar sen deyip sayrar, yılgırsan dünyama baktın nuru yayrar. Yılgırsan dünyama baktın nuru yayrar. Yılgır yüzüňizden hiç aýrylmasyn inşallah. Minnetdar Selwejan, biziň gepleşigimizi gowy aýdymlaryň bilen berip berdiň. Mehman tomaşaçylar, bugün kepden birinji güni diýmek Atawatan TV kanalymyzda biziň söýgüli aýdymçygydyma Selwe Tuwaklyjy bilen bilelikde gepleşikde mehman bolýar. Şeýle gowy günlerde, şeýle gyzykly gepleşikde diýdarlaşmak, bu ortada daşda däl. Inniki birinji gün diýdarlaşmak hemmemde nesip etsin. Hoş, sag ol.